Magtymyladyr näki ýaşlar goramasynyň merkezi geňeşi, bilim ministrligi, Dinanlar birleşiginiň merkezi geňeş tarapyndan ýurdumynyň ýokary goý mekdepleriniň talip gyýlarynyň arasynda aglan edilen Talip Gözellik 2025 saatly gözellik bäsleşiginiň jemleşi tapgyr geçirildi. Halkara Dinanlar güni münasibetle bir kara döwletiň täze ýamynyň galkyjdygynyň talip gyýlarynyň iş başarjaglygyny, ugur tapyjylygyny, ruhy welentligini, buýsançylygyny, keşkemde edep gözelligini, halkymyň milli däp desturlaryny bilşini, durmuşa taýýarlygyny, medeniýetini, edep ikramlygyny açyp görkezmek maksady bilen ýurdumynyň ýokary goý mekdepleriniň talip gyýlarynyň arasynda geçirilen bu gözellik bäsleşigi talip gyýlarynyň döredjilik ilhamlaryny hassa ganatlanyrdy. Talip Gözellik 2025 saatly gözellik bäsleşiginiň jemleşi tapgyryna ýurdumynyň ýokary goý mekdeplerine destek goý tapgyrlarda öňe saýlanmak başaran talip gyýlarynyň 23 gatnaşdy. Olar Türkmen gyýdaryna mahsus bolan edep ikramlygy, milli ruh, ahlak gymmatlyklaryna we zinan mertebesini goýlan sarpany saýla bolan hünärine mukaddes watanymyza bolan feýgüsini, şeýle-de öýelderiniň sunwata döredjiligi bolan ukybyny, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň yglan eden halkara parahatçylyk we anaşmak geliniň joşgyny owadyny beýan edýän aýdymdyr goşgy sahna çykyşlaryny ussatlyk bilen ýerine ýetirdiler. Şeýle-de gahrman arkadamyzyň taýsy tagallaryndan taýýarlanan bereketli Türkmen saçagy atly kitabyndan uguralyp, Türkmen milli tagamy bolan unaş ketmekde başlanyklaryn görkezdiler. Hünärim hormatym madyr watlynlaryň 3-nji şert boýunça bäsleş gatnaşy talip göderler, özüniň zekini, ussatlygyny we okuýuny UNESCO-nyň adamdadyň maddi däl medeni mirasyndan orun tapan keşde çekmek sungatyny näki ukyplaryny görkezdiler. Eminler toparynyň bir agazdan gelen netijetine görä, baş baýragy Magtymyladyr näki Türkmen Döwlet Uniwersitetining talibi münasip boldy. Baýrakly ornlara we işçan gatajan talip göderlere bäsleşige gurujylar tarapyndan sowgatlar, diplomlar, hormat gatlary dawaral ýagdaýda goşurly. Gözellik bäsleşigine gatnaşanlar döredilýän mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyza alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan etdiler.